Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu doğallam. Bugün size sadaka bermem, Kur'an'ı hayır surelerde geçenli nahi sevaplarının bağdanı hakkında gülleşiriz. Bakara suresi 271. ayet. Siz sadakalarınızı açıktan verin. Bu sizin için hayırlıdır. Eğer de sadakalarınızı gizlince yetimlere, gariplere verseniz, bu siz için has hem hayırlıdır. Şüphesiz Allah Teala edilen ehli yaxşılıkları görenler deyip Bakara suresi 270. ayette geçiyor. Elbette esası sadaka verilenle kömek etmeli adamlarımız, yetimler, garipler, şolara vermez sadakanı. Sadakan olsa kiçisi yok. Eğer göwnüňden çıkarsan, yoldaki çağalara, oynap beren çağalara, ya yetimlere de çörek alıp bersen, ya has gowrak zatlar etsen, sadakadır şu. Sadaka hükmen adam çağırıp, öýüňe davar etip bellemek, ona sadaka diýilmi? Göwnüňden çıkaran zadyňa sadaka diýilýär. Şüphesiz Allah Teala edilen ehli yaxşılıkları görenler. Köpüýümizden yaxşı diýip edellerimiz bize yamanlyk, yamanlyk diýip edellerimiz bize yaxşylyk bolup gaýdýanlar. Allah Teala ehli haklary we ehli dogruları bilýänler. Dostlar, siz imaly, yaxşı zada, gowy adam boljak bolup umtylyň sebäbi budurmuş kämir yaxşylar halanyp ýöne Allah Taala'myz eden her bir yaxşylygyň üçin ahiretde ulu sowatlar gaty berdi, dat görmediňiz, gaty gowy ýimitler, miweler bardyr. Allah Taala bize eden her bir yaxşylygymyň hakyny artmaz bilen berýänler. Allah Taala üçin, Hudaý üçin bir adım etsen, on adım edýär. Özüňi boýna almaly. Ejizliňi, hemme zat etip bilmeýäniňi, şu wagta çel nädeňizek ýalňyşyny, günahın içinde batyp oturanyň boýna almaly. Boýna alyp, ey Allah, men sen huzuruňa şunça günahym bilen geldim. Şunça eden yamanlygym bilen geldim. Sen maňa yaxşylyk et diýip buyruk berdiň ýöne men etip bilmedim diňe yamanlyk etdim. Meni bagyşla diýip bilseňiz, çyn ýürekden aýdyp bilseňiz, Allah Taala bagyşlaýandyr. Asyl İslamyň sebäbi şu. Namazyň sebäbi şu. Ejizliňi bilip, ýalňyşanyňy bilip, Allah'dan özüň ötünç soramak namazyň asyl sebäbi şu. Biz her bir sekundda, her bir adamymyzda belki de yamanlyk gazanýarmyz, belki de sawap gazanýarmyz. Onu diňe Allah bilýär. Siz hiç zat ýok ýalyk, ölüm ýok ýalyk, özüňizi ynanyp ýaşap ýörme. Allah'ım hemmemize kömek etsin.